Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden dowamında bolup geçen wakalaryň bir çetini hana saparaga ýekşenme güni ýeňiş bilen eden çykyşyny aýdyp berdi. Ýöne aýdylmadyk zatlar bar, taraplary ende geçen iki güniň dowamında ýene-de bir topar zatlar bolup geçdi. Siriýede başga da meseleler bar. Şolaryň üstüne gysgaça siz bilen bir durup geçmekçi bolýan maglumat hökmünde size ýetireýin diýdim. Ilkinji nowbatda aýtmaly zat bu ine Siriýede Başar Asad agdaryldy. Olaň atalogly ikisiniň 54 ýyllap häkimlik döwrü ýa hökümrawarlyk döwrü geçdi. Halk ayaga galdy. Galan adamlaryň dörli toparlary degişli, gep onna däl, gep esasy şolaň hemmejiginiň islegi bir ýere jemlenip, şol rejim adarmyk, şonu madardylar. Nähili ýollan üstü bilen haýsy döwletleň kömegi bilen bu zatlar soňra wagt geldigiçe, geçdigiçe çözüp ýetirip berer, eşitişimize görä, bilişimize görä. Häzirlikçe şu bar zat Asad Başaryň hökümrawarlygy Suriýe döwletine besedildi. Şu orsiýet şu taýda näme işläp ýördiň soraw bar. Şoňa düýpli jogap berilmedi. Men aýtjak bolýan zadym orsiýet SSR zamanyndan bäri şol Suriýanyň territoriýasyny hem aviasiýa ýani harby uçarlary saklady şu taýda, hem harby gemeleri deňizde, deňizde, okeanda näme üçin? Sebäp şol bütün regiona täsir etmek üçin. Suriýadan bütün ýa-ni Afrikan territoriýasyny ýa döwletlerini gorkuzyp bolýar, ürküzip bolýar, olardan gerek zadyny talap edip alyp bolýar, almasa da üstüni bombalaýmaly. Inni şol 11-nji ýylda nämeden uruş turdy? Suriýada ýanky şol bir zat bar bärde ýurtdaşlar, Arap döwletlerini öňürleýän nebit önümi Orsiýanyň nebit önüminden has aýdalyna hili gowy, ýokary hili. Orsiýanyň nebiti garnyly, gatşykly Türkmenistanyň gazy ýalygy. Mesele hili pes, şoň üçin bular şol Siriýanyň we töweregindäki döwletleriň nebiti gazy Ýewropa akmasyn, arzan bahadan gitmesin. Şoň öňüni kesýär, orsiýet öz malyny Ýewropa satmaly, ýa-ni öz gazyny mesela nebidini ýa nebit önümlerini. Ine şu niýet bilen 11-nji ýylda bular içinde birini ýarag berýärler, beýleksiň üstüne çözýärler, üçünjini ikisiniň arasyna goşýarlar. Şeýdip öz hökümrawarlygyny ýöretmek üçin, öz imperiýa matlaplaryny amala aşyrmak üçin orsiýet Siriýede şol 11-nji ýylda 3 ýyllap uruşy dowam etdi. Esasen şol orsiýetiň bombalanan ýerleri bizim şol türki dilli milletleriň, türkleriň, türkmenleriň we ýene birleriň türkler, kürtler bar o taýda. Şo Idlib'in töweregi boldy. Görensiňiz şol 11-nji ýyldan 14-nji ýyla çelli näet bombalary ýokardan 20 kilometr ýokarlykda uçýan ýa-ni atom ýaragyny göterip biljek samolyotlar bar. Şo taýdan bu ýere bomba taşladylar. Daglary tekildiýän bombalar bardy. Abiýomly diýilýärdi. Şolar bilen biziň şol türki dilli milletleriň oturan regiony bombalap geldiler. Şoň üçin Orsiýanyň gazy nebiti ýokarynykdan satyldy Ýewropa. Şoňa öňüni kesdiler. Orsiýet öz gazyny Ýewropa ýa nebitini Ýewropa satyp bilmez islendik bahasyndan. Sebäp häzir şol töwerekdäki Arap döwletler öz malyny özi eýe çykar. Biziňkilerine şoma türkmenler öz malyny öz eýe çykyp bilen orsiýet dolandyryp atýar. Biziň hem nebitimiz, gazymyz geregiçe özüne alýar. Galyny mira ugrukdurmaly bolsa Gurban Ulyň gulagyny çekip hani şolara şonardan ýahytaýa satarsyň, ýa plana, ýa owgana, ýa eýrany diýip görkezme berýär. Olam otyr agdyr mumýaly ýumuk. Şolar ýaly ýanky Başar Asadam edil şo Gurban Ulyň görnüşini ýöne Arap. Mun kakasam o da SSR'e hyzmat eden 70-nji ýyldan bäri şo Baas partiýalary bardy bular. Inni şol ýemeden satywdan
ya şu peydadan orsiyet değilni. Onsoňam Putinin eden bir näçe emeleri var. Ay biz ine ştaýsy bizinki biz eýeledik. Bir ştak borunu soksa ýa-ni bir aýdyl gozgalan tursa duran ýerine ýer bilen ýoksa ne dersip. Hani bundan näçe ýyl boldy? 17-nji ýylymydy bundan. 7 ýyl olalım. Ağzyn köpürjük edip gürläp otyrdy. Hani ediýän bolsa. Başaryn var bolsa. Esl başarma. Diýmek, ol özüni nädip gorajagyny bilenek, ol Ukraina frontunda da hani gyrylyp ýatarlaryň aňyrsy bärsi ýok. Ştaýda emele gelýän ýagdaý bar da, iki sany emesi var, aýdyl harby bazasy var. SSR zamanyndan galan Orsiýada. Olaň bir ýanky näme diýip aýdylýar, men sana hazır aýdyp bereyim. Tartus, beýleksem Hemeymin. Şu iki harby baza şu taýda ýerleşen. Harby bazada näme var? Samalyotlar var, artilleriýa ýaraglary var, onsoň harby deňiz floty var Orsiýada. Şolar islan ýerine uçup, islan ýerini bombalap, gör näçe orlarça mıň, belki ýüzlerçe mıň adamyň ganyny galylar. Bugun ýanyny şu giýje bolupdyr, geçen giýje. Ol aýdyşlaryna ýazyşlaryna görä Israýlyň harby güýçleri ýemäni şol Tartusy bombalapdyrlar. Yer bilen ýoksan edipdirler şu taýdaky bazany. Samalyotlarynym, gämileriniň, ýenesiniň o taýda gatykän zat bardy. Bir topar adam ýesir düşüpmi, general leýdim, ofiser, olaň sany sajagy belli dälmi? Soňra bellisi boruny. Ýöne sen bilen çak bilen aýtsak, şu taýda 50 sany ýanky MiG-29 samalyoty şu taýda alyndy diýär ýa ýok edildi. Bir topar T-62 tanklar var, bular alınıpdyr. Artilleriýa ýaraglary var. Zaýlanypdyr, abady ýene-de şol gozgolaňçylyň ýa şol taýda Siriýada akşun hakimiýet ele alynan eline geçipdir. Serat görýäs boldy, şu 50 sany samalyot alınsa her eskadrilýa aviasiýada eskadrilýa diýilýär. Her eskadrilyada 15-18 aralygyny harby samalyot bolýar. Diýmek 50 samalyot bolsa 3 tane eskadrilya var. 3 tane eskadrilýanyň bir aviasiýony polk bolýar. Şol polkda orta hasapdan 3000 golay adam hyzmat edýär. Şol 50 tane samalyoty uçmak üçin, saklamak üçin, goramak üçin şoňa hyzmat edýän tehnikler var. Batalyona bispečeniýa diýär, öpçünçilik batalyony var, rota ahrany var, näme var, beýleki var, tehniklaryň özü var, löçüklaryň özü. Şolaň hemmesiň absolutly personaly bilen alanda, bir polkda 3000 adam bolup bilýär şonu polkda. Diýmek, şol emede Tartusda aviasiýasyna 3000 adam, artilleriýasyna näçe adam? Ondan beýleki yer goşullar var, onun ýemesinde näçe adam? Deňiz flotyna sany näbelli? Deňe karably gemide bolanakdy deňiz floty, gemiň duraglaryna hyzmat edýän personal ýüzlerçe ýa adam var. Şolaň hemmesi Siriýada ýesir galdy. Orsiýet çykaryp betişmedi hiç birisini. Başar Asad'a akıttılar Moskva, ama Orsiýet goşunyna şol sany generallara da ýa uly çyn ofiserlere da el salgada ana buların ölenörlü galyny galy. Demek Orsiýedyň o taýdanam güýjügi diýär. Hiç kime ne Afrikada ne Arap döwletlerine hiç birisine munyň buyruk beriji terzde menmellik edip gürlemäge urwaty ýok ýa güýji ýok. Şonu mene üpçün etdiler. Israýlyň goşunyny geçen gece bombalap tep-tekit edipdir. Şoň üçin näme bolar? Şol Siriýanyň we töweregine ýerleşen Arap döwletleriniň nebiti gazy ardan bahadan Ýewropa aktarlar. Bahalar aşağı düşer. Halklar, milletler, döwletler gowy ýaşap başlar. Şol ýalňyzy satýarlaram, ýalňyzy ullanýarlaram.
in Orsiýada bagly däl, Orsiýet geregem däl. Ozalym hany Ýewropa döwletleri atkaz etdiler. Orsiýadan gazynyň köpesi ine şo bir wengerleri bolaýmasa. Inni gezek nira gelýär aýlanyp dolup, ine şo gazly nebitli mesele gelende inni biziň ýerlerinden suwuny aktaryp oturan ine halk düşmany bar, iki sany atalog. Şolara geldi. Bular Putin bağışlan var sıçma diýse de 3 güllap täret eden. Şo Putin satma diýdi. Deňiziň aşagyna turbany geçirme diýdi. Ýani Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýeden Ýewropa. Şonu saklap gelýär 92-nji ýyldan bäri. Niýasyň döwründe de şeýle boldy. Bu atalog barada gurrunam ýok. Endi soňra öz malyny Hytaýa da öz erkine satyp bilenap, oňa da Orsiýadan üstünden ursadan satylýar. Olam düşnükli. Ya goňşy Eýrany näme berýänem bolsa, diňe Moskwaň görkezmesi bilen edilýär. Endi sen öz eliň öz ýakan, öz başlyk döwlet bolýan bolsaň, garaşsyz we bitarap bolýan bolsaň, o näme üçin sen goňşy Özbegistanyň, Gazagystanyň öz gazyny özüň satyp bilenap? Näme üçin on Orsiýet senden muğd alıp olary puluna satýar. Puluna mı özelýär? Bu hakikat ajam bolsa ýurtdaşlar şeýle ýaldy. Ol satdyk diýe, etdik diýe, ol summasy näme üçin aýdan akly satylan bolsa, näçe bakadan satypdyrlar. Ýok o zatlar. Endi boljak zat häzir bir gazyň nebitiň bakasa mene arzalap çöge çykandan soň Türkmenistanyň harydyny kim başyna ýapsyn? O zaman bar yer edbilýäni şol eline dubinka ýaýlap oturan, ay biz gaz boýunça 4-nji ýerde. Inni gazyny çemseledi, çoru şekline özüni ýydy işte otur tohumyň bilen. Kime gerek? Ýewropa hany Afrika döwletlerinden alýar, Arap döwletlerinden arzanjyk arasy gaz, arasy nebit önümlerini. Kime gerek sen hapa gazyň inni, ha? Ya nebitin. Sataýynda da Hytaýa satarsyn. Olam sana bahasy $100 bolsa, hakyky bazarny saýlan $10 alar. Sen oňa näde döwleti ýa milleti saklajak ýa eklejek ozalam aýdýan işiniz ýok o halk üçin. Ine bilen biziň diktatorlarymyzda gaty uly zarba boldy. Şonuň siziň dikkatyňizi ýetireýin edim ýurtdaşlar. Ýene de bir aýdylmaly zat, Gürjistanyň 13-nji gün şuň şeylerek bolma açamaly. Gije günni şo protest ilat köşe çykyp garşylyk görkezip şol parlamenta geçirilen saýlawlaryň bir kanunyň şoň täzeden geçirilmeliligini talap edýärler. Ýerden meselem aýdaýly ABD çelli şo pensionerler, garrylar gelýärler. Onuň öýlen mektep okuwçylary gelýär. Akşamlyk gije ýaşlar gelýär. Biraz ýaşly bolsa orta ýaşdakylar. Şeýdip her gün dandan saat 5-e çelli. Protestler, mitingler Tbilisi'de beýlek şäherlerde dowam edipdir. Bilemem alamaty. Gürdiýlerim inni orsun aşagyna ýa orsun tabylygyna boljak gelýän netije geldiler. Hep garip durlar. Onuň ne ahdini peýmany bar, ne sözü bar, ne edip oturan bir peýdali işi bar. Bolardyň hökmere warlyk etmek üçin beýle halklaryň depesyny şäherlikde oturan hakimdarlar ýa hökümdarlar. Orsiýet imperiýasy elmydam şeýledi, şuňam şeýle. Men öňkü Sovet imperiýasynyň Orsiýet imperiýasynyň dikelçekdik butonman aýdy botylar. Oň üçin hemme öňkü 14 Sovet Respublikasy ondan ýa-ni Warşawa beleleşigi diýen bir ememiz bardy. Bir grazdan tarapy sep ýemesem beýleksem harby birleşme. Oňda ýalňyşmysam 8 döwlet girýär Ýewropada, öňküler Polşa, Germaniýa, näme Bolgariýa, Ruminiýa, Çekoslowakiýa, Wengriýa. Şolaryň hemmejigini menden ýygyny aljak. Şol sanyny hemme bir Finlandiýada bir döwür Orsiýetiň tabylygyna bolan 100 ýylmy, 150 ýylmy. Ona maljagy ýygyny diýär.
Şöwetlere de haýbat atyp oty. Ýöne bolu bilse şol öde mana şu hemde Siriýada bar ýemesen ýitirdi. Ýöne dünýä maskara boldy. Ne Putin'in oynap beren oyunun soňuşy bilen gutardy. Indi näme bar ştaýda? Gürjistanyň çykar. Ortaýda garşy o barda görürüm ýok. Indi ortaýda ýol çynnaky döwletler bar. Çeçenistan neydi, Başgırdystan neydi, Yakudistan, Garazkan bilen hemmesi türki dilli döwletlerim bar. Ortaýdyň içine ozal zorluk bilen salynan ýa getirilen ýa tabyn edilen. Beýleki Hristiýan döwletlerim bar. Olaryň Kawkazdaky dürli milletler bar. Hiç birisi inni orta tabyn bolasy gelene göre otyly bolýarlar. Şoň üçin orta öz üçin partlar. Olam inni uzak möhletde aňyrsa görnüp dur, açan boljagy. Ýani şu bolup duran halkara wakalar, siyasi wakalar şonu görkezýär. Bärden soň bir topar ýerde aýdyldy da ýene Recep Tayyip Erdoğan'ın üstaýdy. Bitiren hyzmaty bar Siriýeli meselede. Mene dogrusyny aýtsam Siriýa oturym, bilermellen ýazýan zadyny ýa şolun gelen pikirini mene öz pikirimi şolun goşmakçy bolýan. O taýda Erdoğan iş bitirenem bolsa bitiren işi Ulluqanda, absolut Ulluqanda bitirýän işi Ulluqan bolsa ýa şu taýda on hökümi ýörýän bolsa onu näme üçin Siriýadaky ors ofitserleri, generallary, eskerleri ýa harby ýaralaryny kulpeye kunedýäti ýa-ni Israil. Diýmek. Israil güýçli bolup çykýar. Nämädir Damaska tarap süýşi urapdyr Israilin goşuny. Diýmek, bärde Erdoğan şol Idlib töweregindäki türki dilli döwlet milletlere ýara kömegini, beýlek kömegini, el kömegini edip gelýär. Ozalym häzir sebäp şol Siriýada şol 11-nji 14-nji ýyllar aralygyna turan uruşda habar berişlerine göre 3 milyona goly adam bosgun bolup Türkiýe syganan. Diňe Türkiýe 3 milyon. O galan döwletleri näçe gidipdir, oň sany sajagy ýok töwerekde garap döwletler. Ýöne inni olaram köpçülik bilen Türkiýeden beýleki döwletler ýygyna öz watanyna dolanyp başladylar. Ene bir gaty gowy görelli hem mysal biz üçin ýollar açylar. Täze Türkmenistany gurjak günümiz ýa gurup başlamyz. Ene ýurdun daşyndaky watandaşlarymyzam hemmesi dolanır ýygyna dip menne Ulluqan arzu var, hem niyet var, hem anam var. Şunça ýyllyň dowamynda men bilýän zadym şol 90-njy ýyllarda Türkmenistan terk edip gaýdan maşgallanan köpesi Ýewropada ýerleşenler çağalaryny dürli okuwlarda okudyp ilmli bilimli alim derejesine ýetenler bar. Olara da ata watan gerekdir. Biz olar üçin ahli ýolları açyp goýar, ahli mümkinçilikleri döredär. Bütün çöken halkymyzy, döwletimizi, milletimizi biz özümiz türkmenler bolup galyrmaly. Şol görnüp duran aýdyn mesele bolup dur öňümizde. Kıysaça şu zatlar size aýdyn ýetireýin diýdim ýurtdaşlar. Galan meselelerim, soraglarym ýuwaş-ýuwaşdan ýüze çykdygyça size ýetirip durar. Ýatdan çykarma, şu gün akşam bizim Gurju meclisimizin açık görünüşde online görünüşde oturuşu boljak. Gelersiniz, görün, dinlen, öz pikirinizi şotak ýazyp bilersiniz. Ýöne geçen sapar bir ýurtdaşymyz menem giýerim, men kabul edin diýip düşünmändir da ol taýda meclisin agzalary oturuş geçirýär. Daşynan adam onu giýerip bilmeýär. Kanun şeýle meclisin agzalary gatnaşyp olur karar kabul edip bildi. Ýöne daşynnaky ýurtdaşlarymyz öz pikirini, öz görýän zadyny aýdyp bilmeler, ýazyp bilmeler. Şoň üçin şu saatlar bolşýar kabul edin. Hemmäňizden haýyş, gelin şuny dinlen, özüňize gerek netijeni çykaryn. Dinlen üçin sag bolun ýurtdaşlar, saglykda görüşelim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.